Sonra sen gitti, hökümete ver. Näme, yurtda uruş etjek bolýaňyzmy? Di. Sebäbi olarda hemme mümkinçilikler var. Elinde bombasy var, yaragy var, ahranatı var, samalyotu var. Şoňa görä sebäplerem bar. Ýurduň baýlygyny hiç kim bile paýlaşmak islenok. Hökümet hiç kime borçlu däl diýip ödüni şeýle bir boýnuýa goýun alyp barýar. Ýene bir sebäp kanunlary işleden ok, işledeti gelen ok. Diňe dilden verilen buyruklar bilen ýurdu dolandyrýar. Olardan tapawutlukda bizde nähä mümkinçilik bar, yarag var, ya bomba var, hiç zat ýok. Niyetem yok şonu etmek üçin. Hiç hili. Ýöne biz her türlü hakymyda alars. Sebäbi bizi gollaýan Hudaý Tagalla hemem adalatly güýçler dünýäde. Dünýäde adalat var. Şonuň üçin biz göreşýär hakymyda almak üçin. Biz adalatly döwletde ýaşamaly.